معلوماتی مختصر در مورد پیدایش گروه تکفیری ها در جهان و منطقه ترکمن صحرا. Şu sidede biz garar bir guruhi mantagada mütäsfana nowpa täze döregli. Olara hakykatynda gaýry mukallet diýilýär. Şu wahhabi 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 diýilýär-ä. Hakyky wahhabi diýilýän adamlar şula. Gaýry mukallet bula. Gaýry mukallet diýdi näme? Hiç bir mezhebe tabyg däl. Özlerine şu gün kun mantaga gelip iddia edip durlar biz hanefi halys. We bazen özlerine näme diýerler? Biz diýe selefi diýerler. Ýöne hakykatda musulman dogan bular ne selefi ne hanefi halys. Ne başga bir zat. Belki şular hakykatdan telefi şular. Ummaty şular telef edigli. Öz bir gaýry takygy kepler bilen, gaýry takygy ýazýan juzweler bilen halaf ähli sünnet wel jemaatyň küllen monýadyna tersine alyp barýan ýollar musulman dogan. Tekfiri hakykatynda şular. Tekfir etýärler ummaty. Belli-belli meseleleriň hakynda. Görseň, iki däne nezer bar bir meseläň hakynda, bir gapdalyny aýdyp, o gapdalyny aýtman tekfir etýärler. Bir şahsyýetiň hakynda iki däne nezer bar, o gapdalyny aýtmany, bir gapdalyny tekfir etýärler. Hudaý nekerde öz düşünýän zadyna ýa öz kabul eden ulamasynyň aýdan ýazan zadyna başga biriniň aýdan ters gelse, derrew bidune şuna şera Tekfir etýärler. Tekfiri alyp barýan tertibi Jorj Buşuň ýoly. Jorj Buş näme diýdi? Jeň Afganystanda her kes ba ma nist u terrorist est. Bulan-da gürrüň şo. Ýöne hetmi şulaň aýdan çarçuwyna girmeli, ta biz hanefi bolaýly we biz ummat yslam ähli sünnet wel jemaatyň içinde bolaýly. Ýok. Eger şulaň çarçuwy kişiler özlerine düzüpdirler ki bu çarçuw ähli sünnet wel jemaata küllen muhalyf, Şyň tersine kuçikdirin birini gadam adyny gördümi, şo tufragyň başynda her ýerde bolsun, şo tada şol kafir, şol muşrik, şol gumrah diýmekligi bulara bar hem eýni suw içmeden-de mütäessifana bulara aňtar. We biz şu hakykaty, şu wakyýaty düşündirmeden çürim mejbur bolduk ýagny şuň hakynda gürrüň bermekçi musulman dogan. Zahyran ba ulemaý Dýubend Hindustan ihtilaf daran, emma der hakykat ba heme ehli sünnet wel jemaat muhalifan. Muşkilleri zahyran görende Dýubendiler bilen, emma hakykatda şula Hanefiler bilen belki-de Maturidi bilen şeň muşkil bar we Eş'eri bilen belki şula Ehli sünnet wel jemaat bilen muşkil bar musulman dogan. Ýöne men sap sada aýdaýyn wada şula şulary ki şu günki mantagada şu pyrym şury gowga edip de barahym mahyr muhyra salyp gatyň mal bolup gezip ýärler-a. Şula Ehli sünnet wel jemaatdan däl musulman doganym. Delil aýdaýyn gulak as wada. Näme delil bar? Şunuň özi ähli sünnet, sünnete tabyg, wel jemaat ijma ummata tabyg diýdi. Iki däne mana başlady. Ähli sünnet wel jemaat. Biz hem ähli sünnet sünnete tabyg we ijma ummata da biz tabyg musulman dogan. Şony ki bir gijedi ki şu Hudaýyň meni Molla Esedulla Ekberiň ýanyna men baramda, şo gije men soradym, meni Molla Esedulla we diýdim ýalňyşmaýan ýok. Her kim ýalňyşýar. Her ýerde ýalňyşlyk bar. Her taraplarda bolýan zat. Sen nädip ýalňyş bolup ýörsüň sen? Näme niýetiň bar seň diýdim. Onda diýdi, Molana Serbazy diýdi, siz Dýubendile diýdi, falany falany, siz biz gaýry mukalletleň hakynda, biz, bagyşla, özüne gaýry mukallet diýenak, biz selefileň hakynda ýok ýok fetwa beripdirsiňiz, siz biziň düýbümizi üzüpdirsiňiz, indi biz-de ta siziň düýbüňizi üzýänçäk, biz-de siz bilen bar diýdi. Men ow diýdim, muny diýdim, oduň tüssesi zahyran bärden görünýär, ýöne közi ol etekde etekde ýatyr musulman dogan. O oduň közi ol etekde bonýady biz üzjek. Näme diýip? Şoňki Hanefi mezhebiň ulamalary, fukahalary, o ço Türkmenistanda bolsun, ço Beluçistanda, Pakistanda, Hindistanda bolsun, aga şu gaýry mukallidi ki şu wagt arada bar, ýa bäzden selefiýeti ki bar ahim ähli sünnet wal jemaatda bir hylaf bar ahim bir bir zatlary arada bar. Şoň mukabylynda durup öz Hanefi mezhep agydasyny aýdypdyrlar. We şu gaýry mukalletleň külen jamy ähli sünnet wal jemaatdan däldigini aýdypdyrlar. Şoň mebnasyna görä gelip bu günki gün bular näme? Emmanyna mütäessifana dag batarlar mütäessifana musulman dogan. Musulman dogan wede senike şu günki gün şu agydy maturidi eşeri gumrahy diýip jyza paýlap ýaň. Bula bir adamy ki Ymam Azamyň bäş kitabyndan ikisini kabul edenak. We üçüň içinden-de ol bir zadyny kabul etýär ki ez mezajy gaýry mukallidine jur gelsin musulman dogan. Sen otam kimiň yzyna düşüp ýarsyň ahyryn sen? Sen iki kepleseň malahym, inälekim tanaguzaty Dýubendiha ba Ebu Hanife. Sen Ebu Hanife rahmetullahi aleýhiň heniz bäş kitabyndan iki kitabyny kabul etmeýän adamy özüňe ymam karar berip, ol galan üç kitabyny kabul etýänini kabul edip, galanyny red edip inälekem wede şu kitaby musulman dogan okydaň görüň ady Usuleddin indel Ymam Ebi Hanife nirden aljak bolsaň alamaly internetden aljak bolsaň alama satylyp duran zat nagadar zatlar ýeke şuň içinde wede Esmete Enbiýany inkar edipdir inälekem. Ymam Azam rahmetullahi El-iman la ýezidu we la ýenkus muny küllen inkar edipdir. Ondan bärde nagadar bar ahim mesailler iki bar ahim özi Ehl-i sünnet wel jematyň aleyhine bar ahim kepleri bar. Şuň asyn usuly bonýadynyň özi Ymam Azam rahmetullahi aleyhiň agydasyna ters musulmandyr. Bu bir kitabyň hakynda. Menşe-i esli peýdaýşi guruhi tekfiriha amelkerdi istimary inglis der dowre-i istimary Hindustan bude est. Menşe esli peýdaýşy gaýry mukallidin. Şu gaýry mukallidi diýke şu kun şu kitap nirden gelipdir? Bir wagtda bula diýmesinler ki biz ol selefileri gaýry mukallidi ki Hindustanda bar biz kabul edemzok, Pakistanda biz kabul edemzok. Ýok musulmandan özi seň şu ýazan çap eden kitabyňyz we şu mantykda paýlap beren kitabyň nirden gelipdir? Şu näme hem gaýry mukallidi Pakistan Hindistandan gelipdir. Şuň üstünden siz tanyma bolar ki kim siz kimiň ýüzüne çypýarsyňyz. Ine kem özi Şi selefiyeti ki sefeye devaze. Selefiyeti ki şun kun. Şi Hindistan Pakistanda görünýär. We şolaň şu ýazan kitaby şolar nir haçandan bäri şeýle döräpdirler musulman dogan şuny bileýdi. Haçandan bäri şu zadyň gaýypdyrlar. Haçan döräpdirler? Muny men biljekkä Ulemaýy Hindustan ýazýar we de inälekem Allama Ebu Bekr Gazy Puri rahmetullahi aleyh ýazypdyr, Hafizullah ýazypdyr, Fel muslimun fil Hind ammeten kanu ahnafen, musulmanlar umumyýa Hindustanda Hanefi diýipdir. We ba'duhum Şewafi, nagadar-da Şafii fi junubil Hind we lem yekun etherun qablel isti'malil Britani li hadihil hurriyetil mezhebiyye. Döwleti istimary Iňlis gelipdi Iňlistan Hindustany öz mustakmeresini etmezinden öňçe şu gaýry mukalletlerden şeýle-de hiç bir eseri ýokdy şolardan diýýär. Fejal istigmar, istigmary iňlis şu taýt geldi, fesa'a fi halkiha we ijadiha fetuba li gaýril mukallidin. Şu gaýry mukalletleri şol döwleti istigmary iňlis Hanefi mezhebiň mukabylynda we ähli sünnet wel jemaatyň mukabylynda musulman dogan şol iňlisiň döreden zatçy. O näcire? Muňa näme delil gerek? Muňa-da delil gerek-de şeýdem. Muňa-da delil ulamalar aýdypdyrlar. We de şularyň öz kitaplaryndan aýdypdyrlar. Şulary ki şu gün siz şuňa daýanýarsyňyz, Ed-Dýubendiýeň agydasy şeýle, inälekem ulamaý Pakistan bir muhakkyk, oň adyna Ebu Usama Talibur Rahman diýip aýdylýar. Şuň jet-derjet, jet-derjet hemmesiniň kitaby ulamaý Hindistan, Pakistanyň elinde. Şola bilýärler şuň aňyrsyny nireden döräpdir musulman dogan. We ýene aýdypdyrlar ine Nakamuda, bu ýaňky aýdan metlebim Terjümanul Wahhabiýe sefeýe penjinde gelipdir. Ýene aýtýar, Inne istiglalena hada minel mezahibil murawwije innema huwa aýnul metlub wel murad bi kawaninid duwelil britaniýe. Şu zady ki biz şu günki gün öz aramyzda ýaýratdyk ahym diýýär, bir mezhebe paýbent bolmak gerekkä, ummaty yslam hemmesini bir mezhep etmeli, şu dogruja biziň isleýän zadymyz we döwleti iňlisiň de şu musulmanlaryň isleýän zady diýýär. Ondan soňra Ewrekde ýene getirýär. We ennehu we-de diýýär, la ýejuzu lil muslimin. Näme diýip şu gaýry mukallid döredilipdir? Çünki şu zady ulamaýy mezhebi Hanefi, başlykda Şa Abdülaziz rahmetullahi aleýh döwleti iňlisiň aleýhine fetwaýy jihat berýärler. Indi gelip fetwaýy jihat tamam nagadar ulama Hanefi mezhep şu zada musulman şehit bolupdyr musulman dogan. Yslamdan defa etmeden çürim. Bu gün bular gelip barahym kimiň hakynda, kimiň aleýhine barahym zat berjek bolup durlar. Kimiň adyny siz betnam etjek bolup ýatyň musulman dogan? Näme diýip döredipdirler şu jahadyň öňüne geçmelini, jahadyň aleýhine fetwa bermeli. O hem şolar öz kitabynda, ýaňky Nawwab Siddik Hasan han, ondan soňra şoňa meňzeşli bir sap-sap öz kitaplarynda ýazypdyrlar diýýär. We ennehu la ýejuzu lil muslimin en yuhalifu al hukuma diýipdir. Musulmanlara aslen jaiz däl. Hökümeti Britaniýa gelipler muhalefet etsinler. We enne haletel hindil mewjude la tubihu lehum en yeşku fi kewniha dar emnin we selamin we dar selam. Musulmanlar gelip şu halete mewjudy ki Hindistanda bar ahim döwleti İngilisiň eliniň aşagynda biz ýaşap ýaz. Şu taýda dar emn selam islam şu taýda. Hiç bir musulman şunda näme etmeli? Narhat bolmaly däl diýipdir musulman dogan. Ondan sonra aýdypdyr ýamaşladan. We lemma sebete enne hadal bilad Belady islamin we daruhu belad belady islamylygy belli boldy indi diýýär-de. Fema ma'nal jihadi fiha. Jihad etme diýýän gürrüň näme bolýar şda diýýär. Döwleti Britaniýa, Iňlisi döwlet, bular islamy döwletmi diýýär. Gelip şu bilen jihad etmeli diýýän gürrüň näme bolýar diýýär. Bel jihade fi misli hadihi döwle, belki her kimiki gelip şeýle bir döwlete Iňlisiýe, ki yslamy döwlet bi, şuňa gelip jihad etmeli diýip şuň älehen diýip aýtsa, fe innehu kad irtekebe kebireten minel kebair diýip. Bu günah kebire murtekip bolan adam diýip. Siz gelip şeýle bir adamlaň yzyna düşüp musulman dogan. Ondan sonra da aýtýar soram yzynda we Ajip bir gürrüň aýtýar o-da. Fekullu men kana kad şareke fi's-sawra. Her kim ýeke gelip şi hereketi jihadide gelip şereket etse, we amele amilel amelel fesad we şer gelip-de barahym fesat şer döretse, we aade we anedel hukumetel britaniýe hukumeti britaniýa gelip-de barahym muhalefet etse, hum kanu minel mukallidinel ahnaf şi hanefi mezhebiň mukallatlary gelip şu gün döwleti iňlisiň öňünde jihad etmeli diýip durlar. La min ittiba'il hadis. Bular muttebe hadisden dä, bular hanefi diýipdir musulman dogan. Ine lekem fakat men bir tigerini okyp berdim. Meniň haýyşym şu, Muhammed Emin, şuny aklyn ýakynlaşdy kitaby. Şu meň haýyşym şu musulman doganym. Ulama doganlarymyz şu kitaby okyň. Okyň näme hetde şi? Kim ýazypdyr, näme ýazypdyrlar, men aýdamak, öz kitaplaryndan şunda bar ahym, delil getiripdirler, şu kitabyň näme diýeni, şunuň Dýubeniň hakynda näme agydasy barlygyny, özleriniň näme agydasy barlygyny. Geliň özüňiz okyp görüň musulman dogan. Ýöne garaçy, garaçy her näme köketseler, hä şeýlemi gadyp bar ahym, biz ugruna düşüp barýar. Onam ulamaýy muhakkyk bir göreýli. O-da sahibul beýt edra bima fi. Biz Pakistanda, Hindistanda näme geçýär aýdaýly bize bir habar gelmese, kitap gelip ýetmese, biz biljekler näme geçip durýanlygyny. Emma biziň ulamaýy muhakkykymyz gidipdirler, tahkyk edipdirler. Şul adam kim? Özüne nisbet beripdir, men falany, falany, Rawalpendi diýen ýerden. Emma Molana Ebu Bekr Gazy Puri hafizahullah aýtýar-da, o-da Safeý we Siband şu kitap Waqfatun ma'al la mezhebiyye fi şebetil garatil hindiyye Musulman ulama doganlarymyz we siz jawallary ki arabi düşünýän bolsaňyz näme kim şu kitap gerek bolsa bizde bar şi we şu kitabyň telefonyny bar şu kitabyň sen şumara faks sowurtdyrlar kime gerek bolsa okyjak bolsa destýap kitap şu gün rahat internetden zatdan beleşen şunu alsaň bolýar musulman dogan Hiç bir muşkili ýok. Adyny bolsa ýamaşdan gowut okaýyn. Waqfatun ma'al la mezhebiyye fi şibhetil garatil hindiyye. Şy kitaby ki şu günki gün Dýubendiliň aleyhine ýazylypdyr we hakykatdan Hanefiliň aleyhine ýazylypdyr şuňa jogap beripdirler. Şyň Safi Bispenjinde diýýär, Muallifu hadal kitab, el ustaz Ebu Usama, Seýed Talibur Rahman. Ondan soňra ýene biriniň adyny getirýär, Ebu Hasan el Ensari diýýär, we ýebdu şu aşkar bolýar. Biziň ulama gidip tahkyk etdirler-de. Waňa şulardan barmy? Şu jüret bilen gelip düýbe diýlen kitap ýazýar. Şiran, Şirane mezhebi Ahnafyň hakynda şu forma kitap ýazýar. Gidipdirler, görüpdirler, baňa şu adam bam Rawalpindi diýen ýerde şeýle bir adam külen tapylanak diýýär. We ýebdu ennel ismeýn muhtelikan we mejhulan. Bu kimligi belli däl bilen iki adamyň ady diýýär. Ýöne bärde bir bejerilen at we muallifi hadal kitab el hakyky gaýruhuma bu iki adamdan başga biri ýazypdyr. Kim ýazypdyr? Allah bilýär. Ýöne galyban falany bolsa bolamazdy diýipdir. Galyban şon otada olar bir-birini tanyýar we şoňa nisbet ehtimal bar şo bolsun diýipdir. O kim ol? Ol ene Eş-Şeýh Safiýur-Rahman Mubarakpuri diýen adam şol bolsa bolamaly diýip goýupdyrlar. Bu bir mesele. We-de şu kitaby kese şu günki gün Dýubendiň aleýhine diýip paýlap berseňiz, musulman dogan şony kim ýazanlygy belli däl. Sen, sen Wah, janym men ýa, şo gije men saňa aýtdym-a, Molla Esedulla. Sen şu kitap nirden gelipdir? Kim çap edipdir? Sen şuň aňyna tahkyk edip gördüňmi? We we-de men Seýfiýäňki ýalak bolamasyn, bärde degişdirip, hyýanat edip çap edip, bu çap edilen bolamasyn, gaty bolit edilen bolamasyn. Emma sen musulman dogan şo gije maňa jogap bermediň. Ine lekem we-de bu günki gün şu ru bolupdy. O tadan ýaňky Agydy Maturidi diýip, sen Agydy Maturidi şu diýip, kitap edip, mantagyda jozw edip paýlap bersiň. Oňa nämeligi belli boldy. Ol bir adamy ki Muhammed bin Abdurrahman al-Hamis diýen adam, Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň bäş kitabyny ki ummaty yslam, hanefi mezhep 1400 ýyl, 1300 ýyl şuny kabul edip öz aramyzda hemişe şu bäş kitaby biz kabul etýäs diýip barahym ulamalar ýazyp goýupdyrlar. Gelip oň üç däne kitaby, bäş däne kitabyny Ymam Azamyň ikisi küllen ýalan bir, ýalandan bir kitap. Ol üçüsinden biz palan-palan zady kabul etýäs. Sen kimi geňeşipýäň musulman dogan akydaňda? We sen mantaga sen näme düşündirjek bolup gezip ýörsiň musulman dogan? Bu deýnäle kem Dýubendiň hakynda ýazan kitabyň. Bu kitabyň ki kimiň ýazanlygy belli däl. Öwräk gideýli indi. Öwräk gideýli göreýli şu kitabyň hakynda başga näme diýipdirler. Halat muhtelef guruh tekfiriha der adwar tarih dikkat kunid. We bir zatda bar, şi kitaby ýazan adam şu Dýubendiň aleýhine. Şu hakykatdan birelewi şi. Külle mezhebi-de bilenak, zady-da bilenak, hiç zady-da bilenak. Fakat dünýäň maly-metahyndan çürim, pul ele getirmeden çürim, bir zatlary özünden düzüşdirip, kesişdirip, çapyşdyryp, ulamaýy ärebe ýazyp bar, hem şo tadan bir mydar neftiň ysy burnuna urupdyr, bir mydar şo tadan dolar göze görnüpdir, şondan bir mydar hesse aljak bolup edilen işi. Ondan soňra mundan bir sorap göreýin-le, ulamalar jogap beripdirler. Näme diýip şu gaýry mukallatlar şu gün muttaki we Kurany sünnet bolup özüni selefilere ýakynlatýarlar. Munda ulamalar ýazypdyrlar. Awala diýipdirler we-de selefileri ke Nejdde, Hijazda bar, olar bul gaýry mukallatlaryň näme agydyda, näporum bulaň aňyrsy näme, bärsi näme, bulaň niýetinden bulaň habary ýok. Bula diýipdir şu gaýry mukallatlar. Şol arap Ulamaýy selefiň üsti bilen öz maksatlaryna, öz ýalanlaryny pagş etmeden üçin şondan üçin özlerini nisbet berýärler diýýär. Ikilenjiden ne diýýär? Ennel jemaati selefiýe fil Hijaz. Siz jemaati selefi ki şu wagtky şu Hijazda bar. Olar muaddeb umumen. Olaň arasynda bularda ýokdan nädir? Men oňa inkar edip biljek men bilen göremak. Ýöne hakyky selefi ulamalar olaň ýanynda näme? Indeha kuwwetun iktisadiýetun kebiretun. O neftiň puly gelip dur-da her haýsy aýlykly, zatly. Wa inde hamasun şedidun, gaty bir jüret bar olarda. Küllen şu neşr dawat islamyda zat etmede. Osam näme boldy diýýär, o taýdan kän ser, sermaýaň ujy göründi diýýär-de. Bular-da şu taýdan şol neftiň ysy burnuna uransoň, şondan hantama bolup diýýär, özlerini diýýär, şo tak nisbet berýärler diýýär. Muny kim ýazypdyr? Muny bir adamlar ýazypdyrlar ki, şoň yzyndan şolaň habary bar. Allama Molana Ebu Bekr Gazipuri hafizahullah aýtýar. Şu gaýry mukallatlar diýýär, bir geň zat diýýär. Bula diýýär, awal-awala diýýär, ady üýtgetýär bula diýýär-de, ady üýtgetýärler diýýär. Adyny nädip üýtgetýärler, ony näki ol arada men gürrüň edeýin. Awal bula başlanda diýýär, biz muwahhidin, biz muwahhid diýip başladylar diýýär. Soňram, soňram bula öz adyna Muhammedi dakdylar diýýär. Muhammedi dakanda bu gördük ki, ulamaýy Hindustan, Pakistan, Hanefi mezhep, Wahhabi, Wahhabi diýip muny kän söýmeýär bula. Bu külli usul ahnaf zatlary jur gelenak Wahhabiýet. Oham bi Muhammedi Muhammed ibn Abdul Wahhab da. Şo Wahhabiýeti bize at beripdi barahym bizi ýamanlasa ýamanlamady Muhammedi ady aýyrdylar diýýär soram biz gaýry mukallet hiç bir mezhebe tabyg däl diýip aýtdylar diýýär. Soňram soram öwräk geldi diýýär ýene başga bir gerek däl zatlaryny üçin öz atlaryny ähli hadis goýdular diýýär. Soňram soram öwräk geldi diýýär biz diýýär ýaňky ýaňky gürrüň da öňki aýdan gürrüňim. Ol döwleti Hiliç küllen barahym Ýaňky döwlet Arabystan Suudi küllen marahym bir özüne bir jüdägene döwlet bolup zat bolup küllen bir neft zat çykyp otada baýymana durup şopar bir sermaýa hengop otada yslamdan üçin dinden üçin harç etýär diýip nagada harç etýärler otasy öwrülenden soňra otam şotadan şolaň dilini tapjak bolup şolaň göwnüni görjek bolup neftiň ysy burnuna kakypdyr burnuna akyl huşuny aýlapdyr hä biz selefi biz eseri diýip barahym özüne at görüp şu günki gün şeýle diýip aýlanyp gezipärler diýýär. Geljekde özlerine näme at goýarlar? Muny Alla bilýär, Hudaý saklasyn bulardan. Ondan soňra bu selefi şygyr muhalletler ýeke şu günki gün ilärekem Dýubendiň aleýhine bir si metal bir gaty borydy edip ýazypdyrlar. Inşallah men öwde aýdaýyn. Şu kitapda näme hyýanatlar ýeke edilipdir. Jetdiňiz ilärekem şu bolupdy. Ki döwleti Iňlisiň aleýhine jihad etmeklik bir günah kebir edipdi. Allah taala size hidaýat etsin. Kimiň ýüzüne şu gep ýazjagym dogan. Inälekem ulamalar ýazypdyr şu kitapda. Kişileň ma muteber muteber ulamalaryň kitabyndan ýazypdyrlar kişiler awal näme agydadydylar, neftiň ysy burnuna kakandan soňra näme agyda girdi diýip. Guruh tekfiri Türkmensahra be çe iştibai donbalerow çinin cemaati oftade ast. Dek. Hemçinaniki sen eger ýadyňa düşse, şol şebi bir gijeyi ki men bardym seň öýüňe, şu mesalyň hakynda gürrüň etmeklikde, Şonda bir nokta men saňa ýadaber edip aýtdym ager ýadyňa düşse. Men aýtdym oda Molla Sadulla diýdim. Şy kitaplary sen şyň aňyrsyna ýetip gördüňmi? Kim ýazypdyr şy ine Dýubendiýe diýip sen şa kitap mantygynda paýlap ýarsyňyz, Maturiýe diýip kitap paýlap ýarsyňyz, Jamaat Tebligiň aleýhine kitap paýlap ýarsyňyz. Sen şyň aňyrsyny tahkyk edip gördüňmi? Kim ýazypdyr şuny diýdim. Men oda diýdim mebada Seýfiýäňki ýalak bolamasyn diýdim. Seýfiýe bilen biz munazara etmezden öňçä Erşadut Talibin diýip bir kitap bar. Hä? Şuny ulamaý muhakkyk ýazypdyr, ulamaý Dýubentden, ulamaý Hindustandan bagyşla ýazypdyrlar. Şony şondan bir silme talyplar Mowlana Muhammed Omar Serbazi rahmetullahi fetwa berýär. Biz fetwasyny okaýas, şeýle-şeýle keramat ygtyýar edýär diýip ýazgyly. Başgaky bir silme mesailler bar. Erşad Talibine adres berýär. Biz gelýäs şu Erşad Talibin iki guruh seýfiýe şuny paýlapdyr, çap edipdir. Mundan şuny tapyp bilemzok. Ahyry meň zehnime gaçdy, şuny şula bedel edip çap eden bolmaly. Nahaýatan eslini men goşdan getirtdim. Gördük ki hawa palança ýerde. Guruh Seýfiýe Sufiýe Mantygy Türkmen Sähraki Eddaýy Tesewwuflar bar. Şu kitaby näme edipdirler? Degişdirip çap edipdirler. Bulaň çap eden zatlary ýok-ha. Aňyrda şulaň pirleri çap edipdirler musulman dogan. Bulaň hem habary ýok, bulam şolaň ýüzüne çykyp gezipýär. Men diýdim, Molla Sedulla, şu jozweli ikisini paýlap ýarsyň, şuň aňyrsyny tahkyk edip gördüňmi? Kepläň-ak musulman dogan. Keplän-ak, näme diýip tahkyk edip görmäpdir. Men diýdim, şu Seýfiýäňki ýalak bolamasyn şi? Sen bir wagt nahodaga özüň bilmäni günäkärçilige oklama, emma musulman dogan, hakykat şeýle. O eken bolsa sen öz mowzeňi belli etdirdiň. Mowze injanep diýipdirdiň. Mowze ýek musalmany azat, muhakkyk, mutteki bi Kurany sünneti pygamber sallallahu aleýhi we sellem aryýez her güne tässuby fergeýis diýipdirdiň. Sen özüň açyklapdyrsyň ştada. Ki sen diýipdirsiň banaberin her matlaby sahyh ki Kurana görä bolsa, Sünnete görä bolsa, o çe Henefi mezhepde bolsun, çe Şafeide bolsun, çe Hembelide bolsun, çe Malikide bolsun, çe Ibni Teýmiýäň kefi bolsun, çe Buharyda bolsun, çe Muslimde bolsun, maňa parh etmeýär diýipdirsiň, musulman dogan. Sen şu zady öz jozbaňda sap-sada sen şuny kabul edip, iddia edip dursuň ki sen gaýry mukallat, hiç bir mezhebe sen tabyg däl, türkmen gadym türkmen söwende bibine la mezhep diýip sögýär. Şony türkmen aňry başdan owal ýigrenip beren zat şu bimezheplik. Sen ki bu zady özüň sap-sada aýdyp dursuň, ki men hiç bir mezhebe tabyg däl, belki men Kurana mutty, Kurana sünnete men mutteki diýip. Halyňky musulman doganym seniň şu aýtýan kemiň hem ýalňyş. Inädekem şu günki mantagyda Buhary ders berilipýä, Muslim ders berilipýä, umum şul şul adamlaň Yzyna düşüp beren adamlar we şulara köplenç ussat bolup beren adamlar musulman doganşylar Buharyny hiç kimden ders algysyz, Muslimi hiç kimden ders algysyz, Tirmizini hiç kimden ders algysyz, Sunen Nesaýyny hiç kimden ders algysyz, Sunen Ebu Dawudy hiç kimden ders algysyz, ondan soňra Sunen Ibni Majany hiç kimden ders algysyz, Musnedi Imam Azamy hiç kimden ders algysyz, Muatta Imam Malik hiç kimden ders algysyz. Şu sekiz däne kitap biz ahun boljak ýerimiz şuny dyz we dyz dogry ussadyň maňlaýynda oturyp şuny biz ders aldyk musulman dogan. Osam şu günki gün sizdeki senet ýok. Gelip bu günki biz Kurana daýanýas, sünnete daýanýas diýer musulman dogan. Inälekem şu meniň senedim şi. Senedi ki Allah Taala biz towfik as-senedul ali lil hadis we ijazatuhu. Şuny Allah Taala towfik biz alypdyrys. Men bilen Imam Buhary rahmetullahi aleyhiň arasynda 14, 15, 16 arka bar dogry. Bize Allatagala towfyk beripdir, şuny ussat bilen dyzbe-dyz oturyp-da ussatdan ders alyp, şu senede aly bize ýetigili. Emma siz eke şu günki mantygada ders berýärsiňiz, We bihi kale haddesena, şu senet bilen bize falany hadys aýtdy. Kim size hadys aýdypdyr? Siz şu nireden siz ders alypdyrsyňyz musulman doganym? Bardyr araňyzda belli-belli ders alan adamlar. Emma siz umumy musulman doganlarymyňky şu günki gün şu eddaýy gaýry mukaddiýet bilen siz hiç bir ýerden şuny ders almaz ýerden gelip-de bara hem şuny ýalandan şu senet bilen bize falany hadys aýtdy diýmekde musulman dogan umumy suratynda siziň araňyzda ýalňyş şu. Hakykatynda musulman dogan, şu güruhy gaýry mukaddeler eke şu günki mantagamyzda zuhur edigili. Şulaň haýsy bir aýdan kefiniň yzynda yzarlap görseň musulman dogan bir haraby ba, hakykat ýok yzda, ýalňyşlyk ba, ýalan ba, gaty burit ba, aňyrda bir hyýanat ba, aňyrda bir jenaýat ba musulman dogan. Ine rekem, görjek bolsaň özüň görüň. Men at bereýin, Mufti Abdulhamid Arap diýe. Şu Torbet jam taraplardan. Bu musulman doganymyz hem şo tadan barak hem şu tohbetini bärik Türkmensähra alyp gelipdir. Ki inşallah beýle bir zada Türkmensährada harydar ýok. Ine rekem, smart telefonyny ber diýseň bereýin. Mufti Abdulhamid Arap özümiz bir iki ýyl takassus okydy. Musulman doganyň öz agzyndan eşitdim. Şulaň arasyna girdim bir wagt diýýär. Torbet jamda Taýybat tarapdaky oglanlaryň biri. Girdim diýýär aralaryna, bir ýyl şulaň arasyndadym diýýär. Otam bu ýöne bir sada molla dä, he ören bir konçkaw oglan. Oam gelýär diýýär, ussatlaryň biri Henefile beýle, Henefile şeýle, beý diýerler, şeý diýerler, beý diýerler, şeý diýerler. Bar ýok zady gatyň barymy çykyp gitýärdi diýýär. Otam men näme etýärdim, he ýeke-ýekeden neşeler diýýär, ýatdaş etýärdim diýýär-de. Otam baryp gözleýärdim diýýär. Aga baýagy şeýlemi? Görseň diýýär, bir kep beýläk şeýläk, Bulaň aýtýan jüretde. Ýa görseň asyl şo metlep şo tada ýok. Ýa görseň öwün ardyny gyýçy edipdirler, ardam bir zat edipdirler. Ta ahyr bir ýyldan soňra şulaň edýän hyýanaty maňa belli boldy. We maňa äp-äşgär belli boldy ki, şulaň alyp barýan ýoly hakykat ýoly däl, belki şuň aňyrsynda başga bir hyýanaty, jenaýat bar. Ki şu günki gün şul adamlar pygambaryň kellesini başyna goýup, Pygambaryň sakgalyna eňegde, Pygambaryň donuna meňzeş bir zatda geýip bar hem Yslam şeý diýýär, Kuran şeý diýýär, biziň mozemiz muttaki we Kurany sünnet diýip şu günki marahym böyle şuar berip hereket diýýär. Mufti Abdulhamid Arap göze şu marahyny bereýin. Sefr nosede ponze, nosede bisto heft, penja şiş, sefr no. Özüňiz zeňňurdäň şu musulmanlygyndan soraň. Şularyň arasyndan çykan adamlar bar musulman dogan. Ýene bir möhüm mesele ki, şoň hakynda çyndan bir açyklap gürrüň bermeklik gerek. Şu bir jözwe bar, elbetde aslynda bu bir kitap bi. Ed-Diýubendiýe diýip Aka ta'rifuha akaiduha diýip bar ahim mantagada. Şuny jözwe suratynda paýlanyp diýýär. Muny kim ýazypdyr? Haçan ýazylypdyr? Sal hezar nusda nebetde ýazylan kitap bi. Otam muny ýazypda, muny şu halatynda öz halatynda goýulmapdyr musulman dogan. Ýazandan soňra ulamaýy mezheb, ähli sünnet we jemaat, hanefi mezheb ulama pugta-pugta, pekge-pekge Hindistanda, Pakistanda biziň ulamalarymyz bar. Biziň ylymymyzyň bonýady şo taýdan şoňa jogap beripdirler. Bir kitap Urdu iki hisse koç deýr gaýry mukallidin kesat. Az köp gaýry mukallid bilen bile göreýli şula näme diýýär diýip şu kitaby ýazypdyrlar. We şu kitap iki hisse, hisse dowamy awwal erebi çap bolupdyr, soram Ibni Ibnül Hasan Abbasi Hafizahullah Taala gelip munda urdu çap edip munda iki hisse edip goýupdyrlar. Emma asly ikilenji hisse Wakfatun ma'al la mezhebiyye fi şibhedil garytil hindiyye diýip musulman dogan şu kitaby aljak bolsaňyz hasyz ulama doganlarymyz okyň hemin töli garaçy ýalak her kim gara kökese şoň yzyndan biz gitmeli. Şu kitaby ýazypdyrlar şuňa jogap edip ýazypdyrlar. Meň ýazan zadym däl. Illeti diger iştibah geyr mukallidin der şinahti hak Adem fahmidani ibarat kitaphay arabi we farsi mi başad. Be çend mowrid dikkat fermaýid. Ebelin barda däl musulman dogan sen bir erebini terjime etmeklikde iştiba etýärsiň. Bu bir tarap ýa iki tarapda däl. Hemçinaniki eger sen ýadyňa düşse, şol bir gije ki men seň ýanyňa bardym gürrüň etmeklige Molla Esedulla Ekberi. Şo taýda-da men saňa aýtdym. Ene rekem o-da Şu juzweýi kesen ştady özüň ýazypdyrsyň, Tenaguzaty Dýubendiha ba Ebu Hanife. Müteessifane sizde bir edep görnenak. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diýirler, Ymam Şafii rahmetullahi aleyh diýirler. Şu burun bir edep bir teeddüp bilen ulakanlaryň hakysyna barahym Ehli sünnet wel jematyň tertibine görä keplener. Emma görseň barahym dogan oglan ýalak Ebu Hanife, Ebu Hanife, Ebu Hanife. Allah Teala size towfyk bersin. Ine lekim o-da. Şuň sepri dosunda, şo gije men saňa şuny ýada berýetdim. Ştada ke gelipdir, we keze, şuparym kafir bolýar diýipdir Ymam Azam rahmetullahi aleý. Men kale innehu alel arş. Her kimiki Allaň arşyň üstünde diýip aýtsa, we la edri el arşu efis sema ew fil ard. Men bilmeýän arş asmandamy ýa ýerdemi, şul adam kafir bolýar diýipdir. Ine rekamada şuň terjimesini görde. Weli men nemidanem ki der aseman est ýa der zemin. Hemçinin her kes bigûyed, Xudawend ber rûyê erş est, velî men nemîdanem ke der aseman est, der yerzemîn kafir mişewed. Hanî ke wede lefzê erebî nemî tu her kes bigûyed Xudawend ber rûyê erş est, we la edrî el arşu efis sema ew fil ard. Men bilmeýän arş asmandamy ýerdeligini bilemak dewete kafir bolýar diýip tu. Bu tada arş külden galypdyr, şu form terjime edipdir wede. We hemçinin her kes bigûyed Xudawend ber rûyê erş est, Weli men nemidanem ke der asman ast ýa der zemin kafir mişewed. Gürrüň arşyň üstüne, arş asmandalygyna hiç kimiň şeki ýok, mutawatyryn sabyt, şol kafir bolýar diýip, ol indi Allatagala nirde, oň mehmesiniň üstünde, inşallah ahyr ahyrdan, ki o bir agyrrak gürrüň inşallah men ony açyklap gürrüň bererin inşallah taala. Ondan sonra gelýär sefeý sizdähine baraýly. Şu ýazylan jözbede. Aýa bessene täwiz jaiz est. Bessene täwiz jaiz est diýip şu taýda bir metlep getiripdir. Ozam soňra Malahym näme diýýär? Terjime etýär. Terjime etýär ýaňkyny. Pygamber Huda hakynda aýdypdyr ki, ýaňky men men allaka temime fakat eşreke. Her kim temimäni atsa özüne näme bolýar? Şo şirk bolýar. Temime näçe terjime etýär nöwede? U temime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fermud u temime ýani täwiz daret. Pes dest hudda dahyl nemude anda gatýar. Musulman doganlar tamam ulamalara men tarapdan elan şi. Eger siz bir kitap tapyň, muteber kitap bolsun, şu temimäni doga, täwiz diýip terjime eden bolsun, gel men aýdan kep öwrüp aljak musulman dogan. Temime diýip öde Hidaýada jildi çar faslun fil lubs gowluhu ar-ratime we temime temime diýip diýe hiye haýtun ýurbetu fil unuq Nahy diýýär, nahy. Şuny türkmen alaja, bilmeýän gökje parça ýene bir dakýar-a. Şo nahyny dakmaklyk jaiz, gözden dilden diýip günah kebire. Çünki şer şundan mehy edipdir. O ýene bir tefsirinde we hiye harazatun muhra diýip gelýär. Gözbaş bir zat goýarlar-a gözden, ýaşyl, abi, reňk edip. Şoňa diýilýär. Indi bu gelip dur näme edip dur? Şony terjime edip dur täwize musulman dogan. Halinki hiç bir muhaddesi şu temimäni terjime etmäpdir täwiz diýip. Etse edendir şuny bir gaýry mukalladyň biri. O şuňa men bir tondro bar hem enteç bolsa on mumahan kafir muşrik etjek bolup iner bolsa täwiz hem men allaka temime fakat eşrek. Her kim temime daksa şol dedi muşrik boldy. Hop, bulardaki doga dakýarlar. Ine Mowlana Serbazi nagadyr şulara täwizat ýazypdyr. Budaki muşrik. Hemmesi managyň fetwasynyň tekfiri işla. Öz ýanyndan özleri terjime edip, nagadar zat bar, gatym garym bar, ummata şony täwil berýärler. Özleri-de dinden çykman sebäp, başgaki adamlary dinden çykarjak musulman dogan. Nälekem bolsa musulman doganym, şi jeldi seýh nälekem, Fetawai Menbel Ulum da şi. Şi Mowlana Ömer Serbazi rahmetullahi aleyh adam bir eleki adam däl, bir sada bir ýöne turarlar men ýaly bir ahun mollaň biri däl şi. Çyndan özüne muhakkak adam. Sekiz jelt fetwasy bar, Allah towfyk berdi maňa, dogry tahassusa şuň sekiz jeldini iki tarap okyp çykdym. Nukteberdarly edip çykdym, şo şu günki meň derdime degýär, ine, At-tahkikul wejiz fi meseletit ta'wil. Näçe sefe ştada täwil etseň bolýamy, bolmaýamy? Nagadar gürrüň getiripdir jan dogan. Meni seni ýartjam molla şuň nämesinden irad almaly? Ol ýaňky adat bilen inälekem şu öwünde delil getiripdir-de. Mowlana Serbaý rahmetullahi aleýhiň aýtýan kepleriniň dogry däldigine. Adat bilen täwiz ýazmaklyga, ýa sirýany başga bir dil bilen täwiz ýazmaklyga ulamalaryň arasynda tefawut raý bar. Henefi mezhepde kaille-de bar, gaýry kaille-de bar. Mowlana Serbaý rahmetullahi şonuň kail adamlaryň biri. Öz nezerine görä, fetwa görä şuny ýazypdyr, bozupdyr. Şunda näme bir kemçilik bar? Getiripdir inälekem nagadar zatlar ştady bar ahym ine. Bunu mundan täbi şeri boljakmy? Mundan täbi şeri boljakmy? Mundan täbi şeri boljakmy diýip bar ahym bir halaty temeskur we musulman doňuşda öe gelýärdi. Allah taşlar hidaýet etsin. Ondan soňra inälekem sepeye hijdesinde bir kefiň inekden gidip oturmaly. Ýöne garaz adam içi janyň ýanýar. Bir kefi açyklasym gelýär, ýogsam kefi giňeseň bela bolar diýipdir türkmen. Inälekem ştada Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi aleýhiň Hojjatullahil Balagasyndan inälekem ussady muhteremim Mowlana Şeýhul Hadis Muhammed Ýusuf Huseýnpur Hafizahullah Taalanyň terjime eden kitaby Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi aleýhiňki Sefeý çarsady penjaheş Ýaňky terjime-i farsysynda ybarat getiripdir. Näme diýjek, sabit etjek bolýar? Ki Henefi mezhebiň bonýady Mutezililere görä bena bolugly. Bulaň bonýady Kurana görä, sünnete görädir. Ybaratyny okyp bereýin. Tazy bir kemalla sen-de düşünerdiň şoň aýtýan kemiň ýalňyşlygyny. Farsyny düşünenak, jan dogan. Ve bazi muddeýesin ki benaýy mezheb berin muhaweraty jedelist. Ki der mebsud-i Serahsi hidaýet tebýin-i gaýry mezkure mibaşad. We nemidanen, şu muhawerata jedelini, nemidanen ki nuhsin kesani ki inhara zahir nemuden mu'tezeli ha mibaşan. We benaýy mezhebe ehnaf ruýe inha nist, ýani ruýe in muhawerata jedeli ki mu'tezele bena nemuden berin mebna nemibaşad diýip aýtýar-da. Şeýle dälmi? Bu näme etýär eken bolsa, farsyny düşünen aksan dogan. Erebi-de öz jaýynda dursun. Gelip du, sabyt etjek bolýar, hawa inänekem, siz diýe, Ine, Şahulylaň özi diýipdir diýe, Känefiliň bonýady Mu'tezilelere görä diýipdir, nauzubilla. Illeti diger eştiba gaýr mukalledin der şinahti hak. Didgah muhalefi hud ra ba anke der an mowrid du nezer wujud darat kafer we ýa muşrik midanan. Bir mowridi ki, Jenaby Molla Esedullah Ekberi we musulman dogan beter şoňa agram berip, şoňa üstüne beter täkit etýär. O-da şu ki, Agaý Amanullah ýolme falanyň kitabyny islal edipdir. Peşşoň hemme aýdanyny Amanullahyň üstüne ýükläp. Agaý Amanullahyň ýolme piri falany peşşol Murşid sahabyň kitaplaryndan näme tapylan bolsa ol awwal ýazypdyrmy, soňram ýazypdyrmy, ol raýyndan öwrülipdirmi, ony eşidip aýt çapy bolupdyrmy ýa başga munafyklar şoň adyna paýlapdyrmy, näme bolan men işi ýok. Näme bolan bolsa şony Amanullahyň üstüne oklap. Musa asmana musulman dogan şeý bir tertibi ke hiç kimiň ýanynda gabyla gabul däl. Hemşaniki wada inälikem. Şerh Akyde-i Tahawiýe şi, üstünde diýipdir, Allame Ibn Ebil Izz, Henefiňki diýipdir. Awala şu musulman dogan Henefi-de. Muň Henefi däldigini inşallah taala men Behs-i Sefat, inşallah şu nawarda ahyrky behs bolar, ony inşallah men jaýynda gürrüň ederin. Indi gelipdir şu Akyde-i Tahawiýe. Ibn Ebil Izz gelipdir şerh ýazypdyr. Inälekem barda gözde, Sefeý çarsede newedi penjinde. Şeýh Suhrawerdi rahmetullahi aleýhden biduni kerahtin rahmetullahi aleýh diýip aýtsyn otada. O şonda näme etýär? Öz Awaryful Maryfynda şeý diýip, şeý diýip aýtdy diýýär we şonuň Marahyň gowulyny kabul edipdir. Halyňky şoň öw ýanjany Safiýe Ponsendinoda kullen halaty sufiýany we kullen tesewwuf diýilýän zadyň bir gabyly gabullygyny kullen terdid edip goýupdyr. Aýa bir kitapdan bir zady istidlal edeňde. Şu delil bolýamyka adam şoň aýdan hemme zadyny kabul etsin? Musulman dogan şu bir zady ki hiç bir agla mantyk we hiç bir muellif we hiç bir muhakkyk adam bar musulman dogan şuny kabul etmeýär öz jaýynda. Ondan sonra gelipdir şuň üstüne agram berýär. Inälekem we de Allah bu muhaddis Dehlewi der kitaby Tekmilül Iman mi-nevised, Der istianet we istimdad ez gabur fekahar fukahara suhan est, Işan mi-guýan falan falan nip bar ahim, Hudaýdan gaýryn çagyrmaklygy ýalak bezahir, halin kebi bar ahim biýanky ashaby kuburdan feýz almaly bir halaty batyny kimin öz kitabynda öz jaýynda Towzih berdim öz başardygyma görä, öz ähliniňki, men bilemak olaň näme diýenligini diýdim. Gelipdir indi şu ybaraty getirip Agaý Amanulla Ýolmy der safeýi diwisi siýeçary kitaby hut bi goftahaýy muhaddis Dehlewi istinad mikunet we hemçinin der safeýi çarsedi siýehef ezu ýat kerde we bi kitabu adres midad. Ýa näme diýjek bolýar bilýäňmi? Şon men bir kitapdan adres beripdirin. Pes şo näme diýen bolsa, şoň kitabynda näme ýalňyşlyk gelen bolsa, ýa ýalňyşam bolmasa, şo kebiň do pählusy bolsa, şoň bir pählusyny oklap-da, o bir gapdan tutup-da, Amanla hun ýaly adam bokurdan tutup, inäle hem galdyrmaly bolýaňmy? Falany gomrah bolugul-ha, falany kitabyny istidlal etdir, musulman dogan göze. Inäle kem, eýne şu metalyplar ikinji sefeýi çardäde, ponzdäde getiripdirsiň. Göze bir metlebini okyp bereýin, men jogabyň, şoň jogabyny berenmen, şu kitabyny ýazyp aýdyp bereýin. Ve der edame mi guýa, şu şeýh muhaddis Dehlewi. Ýek ýez meşaýyh gofte est ki çar kes ez owliýa ra didem, ter ke der gubur hud teserruf mikunan, misli teserrufişan der haýat ýa bişter ezan, ve jümleýi anha ýeki şeýh Marufi Kerhi, şeýh Abdulkadyr Jilani bud. Şu tak gelinçä diýe muhaddis Dehlewiň diýe kef tamam boldy. Pes gözde diýe, Amallahun şundan kitabyny istidlal edipdir ha. Pes Amallahun şuň agydasynda bolmaly. Wah janym ýanýada saňa. Sen fakat gaýrat etde inşallah sen şu munazara gel sen. Seniň kimligiňi we sen nämäň yzyna düşüp bereniňi şa şu jelesede men saňa belli ederin. Ine arka musulman doganlara gulak at. Şul Muhaddis Dehlewi rahmetullahi aleýhiň kitabyndan men istidlal etdim. We şuň şu aýdan kefiniň de bar ahy men nirdeligini bilmän duramak. Ine lekem bar ahy bula adres beripdir tek kitaby tekmilül iman diýip. Ýok. Kitaby tekmil imamy sen molla tapmak kyndyr. Bar hode ýaňky Meşkat şerifiň şerhini gözle, Baby zyýaratul kubury gözle, eýnen şoň haşiýasynda şu metlebi şu taýda taparsyň. Men owal näçe ýyl mundan owal elhamdulillah şu metlebi görüp, bu metlep näzire bolýanka diýip, men tahkyk edip, ýaly hem tahkygymy ýazyp goýdum. Ymam Rabbany rahmetullahi aleý şu metlebiň hakynda aýtýar, Der murdi keramat-y uliýa we tesarruf anha ba'de zerruk mi-newisan, Porside budan ki der nefakat mi-newisan, Ke be welayeti cemi ewliya bad ez murden selb mi şewed meger çad kes ra towzih berýär, bedanen ke murad ez welayet falan falan başad we niyaz ez we niz murad ez selb selb kesede zuhur keramat xahad budu towzih berýär ýene diýýär we de ba inke in suhan keşfist we der keşf mecal hata besýar est ta çe dide başad çe fehmide bu kepir ýeri aýdypdyr diýýär da Muny bir etibar edip boljak kep däbi diýýär. Ýagny inki etigad bi çinin nazariýati durust nisi men dahyl parantezda şuny öz kitabymda açyklap goýdum. Biz göde musulman dogan şuny aýtjak bolýan. Hakdan gaçyp bolmar ýalňyşmaýan-da ýok. Men eş kitap ýazypdyryn-da şi. Hudaýyň kitaby däl şi. Amanlahunyň kitaby şi. Şunda hetmi ýalňyşlyk bardyr musulman dogan. Muňa şek ýok. Ýöne gelip bir kitapdan istidlal etmeklik Şo kitabyň üstüne-de bar ahym. Indi o kitapda bar, bu kep dogry kepmi, dogry kep dälmi, öň üçin oň üstüne tahkyk etmeli. Aýa şo mufta bihi bimi, mufta bihimi ýa mufta bihi dälmi, oň üstüne gürrüň etmeli. Teferrudymy ehtiram bilen kenara goýlup musulman dogan. Bu delil bolmaýar ki, bir adam bir kitabyny istidlal edende, şo kitabyň içindäki hemme zadyny kabul eden bolsun, bir alymdan istidlal edende, şol alymyň aýtýan hemme zady kabul edilen bolsun. Inälekem bolsa ehli sünnet wel jemaat hanefi mezhepde, a walla barha-barha aýtdym-a, nagadar teferrudat bar. Ine ymam kim bolmaly? Ymam kim bolmaly? Hanefi mezhebiň bir kitabynda bar. Dört däne alym bolmaly, kary bolmaly, falan bolmaly, falan bolmaly şeraýtymyz bar. Hop bu zatlar deň bolsa näme diýipdir bir kitapda. Onda diýipdir, oňa heleýe odama oda näme şony görmeli diýipdir. Ondan soň bilmeýän heýkel olakan bolakan näme ony görmeli diýipdir. Ta nauzbillah bagyşla ha, ahyr alat tanasulyny görmeli diýipdir diýýär. Allama Şami rahmetullahi aleyh Muhtarda getirýär diýýär-de, şuňa meňzeş keple diýýär, ýazmaklyga dursun diýýär-de. Aslynda şu zatlara bir hiç bir iltifat etmek dogry däl diýýär. Bir Henefi atlyň biri kitap ýazypdyr. Indi çyndan Henefi bolup ýazypdyr, o ýa munafyk bolup ýazypdyr, o näme at bilen şu Henefiň arasynda Henefi bolup gelipdir, biziň bilen işimiz ýok. Indi gelipdir, o ýazypdyr, ýazypdyr, özüne ýazypdyr. Gelip şoň teferrudatyny, Henefi mezhebiň üstüne oklamaklyk. We her kimiň bir zat yştyba edende, şoň hemme kebini yştyba edip jelbe bermeklik, ýa biriniň kitabynda istidlal edeňde, şoň galan ýalňyş keplerini ol musulmanyň boýnuna oklamaklyk, musulman dogan şuny bir zat ki, şuny hiç bir wyždan işini kabul etmeýär. Ondan soň inen eken we-de, şu sefeýe si, şu öz jözbesinde, Mesale aşnaýy dowwam, Der kitaby besýar meşhur Fezaili Amal, Jemaat Teblig, neweşteýi Şeýh Muhammed Zekerýa Kandehlewi niz az agaýy Ibn Arabi tarif şude est. Ibn Arabi rahmetullahi aleýhiň ozam ştada inen eken sefeýe şessede heftade şişinde o hem diýe şeý diýip diýe Mowlana Zekerýa şondan nagyl edipdir diýe. Bele, buzurgany Jemaat Teblig niz agaýdy Ibn Arabi ra kabul daran. O wagt da Bir bagan aňyr başar hyýanat däl ahym şu bir. Ibn Arabi rahmetullahi aleyh hakynda wagty iki däne tefekkür bar. Ulamaýy diýben şoň bir gawy suratyny kebin tewjih edipdi bar ahym. Şony şu hetde kabul edipdirler. Bu men awal okyp berdim Allama Şamyňkydan. Ki şonuň aýdan kebleri öz aýdan zady ýok. Belki ýehud şoňa nisbet beripdir. Ýaňky Wähdetül Wujudyň hakynda iki däne tefekkür bar. Gelip şoň bir gapdalyny oklap, o gapdalyna şu form jelbe bermek. Sen musulman dogan, sen nämäň yzynda ahym? Sen kimiň yzyna düşüpýäň? Näme maksadyň bar sen jan dogan? Bele buzurgany jemaat tebliğ niz akaid Ibn Arabi ra kabul daran we nagl hem mikunan hala şayet be mezajy hiliha hoş neýaýat weli hak ra baýat gof egerçe telh başat. Eger hak şu seň aýtýan hakyň bolsa, lanat bolsun haka, ki sen şuň bir gapdan aýdyp baryň o gapdan aýtmaň otýarsyň. Musteşrik diýip birsi jemaatlar bar şu dünýede musteşrikin diýerler. Olar kafir. Kafirler gelýärler ummat yslamyň tamamy kitaplarynyň zatlarynyň üstünde mutala etýärler, mutala etýärler, mutala etýärler. Oňam şu ummat yslamyň içinden ehýanem bir şöbhe salyp bolajak zat bolsa, şony çekip çykarýarlar, şony aýlaýarlar, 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 külli ummat yslamy bedbu kökezýärler. Göýäki bir penç tabaga biri sagtyman salypdyr, hemme zady şik. Indi şu bäş tabaga salan adam bilen bir adamyň duşmenisi bar. Girýär bäş tabaga, zir-zemini gözleýär, tabaga äwwel, dowam, söwem, çarym, penjim, hemme ýerine aýlanyp çykýar-ha. Ahyrda bir ýeriň görýär, bir mysragyň biri haparak. Indi şu mysragy hapalagyň şuny tutup tawlap, oňa ýabşyryp, muňa ýabşyryp, muňa ýabşyryp, baba, bolan iş ýok, biri mysragy hapalapdyr. Ýuwamaly eltakanam. Şuny tawlap külli sahtyman ziri-sual salýar diýýär. Mustaşryklaryň akydasy şi. Tertibi, karlary ummat yslamyň aleýhine. Seni musulman hem doganyň tertibiň şuňkuň şeýle bolupdy. Kesen bir musulman gelip kitap beripdir şüjre Allah Taala Kuranda aýypdyr Welew kâne min indi gaýrillah lewejedû fihi ihtilâfen kesîrâ Eger şu Kuran Allanyň gaýrydan tarap bolsa şu Kuranda ihtilaf taparsyňyz tenha kitaby ki şu dünýede ba ihtilafsyz bolsun ýalňyş bolmasyn Kuran musulman dogan Eger bir kitaby tapylsa Kurandan başga şonda ýalňyşlyk ýok bolsa musulman dogan onda Kuran Allanyň aýdan kefi ýalan çykýar Her bir kitapda ýalňyşlyk bar. Hemen çynanyňky men awalky mezheplerde aýtdym-a, Henefi mezhebiň içinde nagadar agwallar bar ki, Henefi mezhepde kulanyň etibary ýok. Gelip şu meseleleri gelipdi bar. Henefi mezhep diýmeklik şim Henefi mezhebe ulakan bir hyýanat. We inädeki bu meselede Taryh Mowlana Zekeriýa rahmetullahi aleyhiň kefiniň iki däne iki taraplym bar. Bir adam iki şejere kitap beripdir Hudaý bilen pygambaryň hakynda. Indi gelip şi Halyk bilen mahluk bir diýmeli. Haýsy bir imanly adam şony kabul etjek ahyr? Şu gelmeli, Alla meniň wujudymda bar diýmeli, Alla sygryňda wujudynda bar diýmeli, Alla nauzubilla eşegiňde wujudynda bar diýmeli. Şuny bir alym adam, şuny bir garaçy gezip ýören çoban aýtjak ýaş gep musulman dogan. Yrakda Muhýeddin ibn Arabiň hakynda men gepläýin. Şu Hudaýyň bendesiniň hakynda ummatda iki däne jemaat bolupdyrlar. Nagadarlar bilkol ähli sünnet wal jemaat. Hanefi mezhebiň içinde-de bar, başgaki mezheplerde-de bar. Küllen şony dinden çykaryp goýanlar-da bar. Ýok, Orta-miýana gyzawat eden adamlar-da bar. Orta-miýana gyzawat eden adamlar-da bar. Aýdypdyrlar, aga şuny özi ýazmapdyr ýazylan zatlary, şoňa nisbet beripdirler diýip aýtdylar. Inşallah men indiki trakda muny modellel gürrüň edeýin ki, kim şeý diýipdir, kim şeý diýmäpdir diýip. Mesele iki, şur gowga diýil mantagada. Mesele mesele wehdetul wujud. Gelipdirler şu mesele hakynda musulman dogan. Gelip bir ulakan bir hyýanat. Ýagny Alladan gorkmaýandan gork diýipdir türkmen. Hudaýdan gorkmasaň näme etseň edibermeli. Mesele-i wehdetul wujudyň hakynda ummat yslamda iki däne tefekkur bar musulman dogan. We buny dogry düşünseň-ä dogry düşünämeli. Dogry düşünmeseň-de nirä çeksek onuň çekibermeli. Emma seni musulman dogan Molla Esedulla Ekberi şu bir ulakan bir hyýanat dämi ahym. Wagty bir meseläň hakynda iki däne nezer bar. Ki şoň biri najaiz, o biri jaiz. Şo jaiz ýerini aýtmany, najaiz ýerini aýdyp, inälekem malahym, mä, öz akydaňy öe sürüp-de, Küllen onuň munuň hakynda fetwa bermeklik musulman dogan, şu bir zat ki seniň imanyňy, nikäňi, abraýyňy, külli hemme zady seň musulmanlygyň hatara oklaýar. Ileriki wede Ummat Islamda Wehdetul Wujudda iki däne nazariýe bar. Meň joz meň kitabym hakynda ýazylan jozwada Safi Bisçarny şu meseläni açyklap aýdypdyrlar öz başardygyna görä. We bu tada gelip Agydy Wehdetul Wujud we Jemaat Teblig diýip bulaň aleýhine fetwaýy kufr gumrahyýa şerk beripdir. Ondan göňde öwräjik gelseň feta ýaňky Nedaýy Islamy Zahedandan ki feslnama her üç aýdan bir wagtdan çap bolýar. Oň-da hakynda şol Wehdetul Wujudyň hakynda beren towzihatyny küllen bir gapdallyny aýdyp o bir gapdalyny aýtmany küllen fetwaýy gumr şerki baraka hem kofy beripdirler. Musulman dogan bir äjip bir mesele. O sen Alladan gorkýan bolsaň sen iki tarapyny aýtmalyda. Näme sen bir tarapyny aýtýaň? Wada nagadar men şta towzihat berdim ki biziň mara agydamyz şetiýaty sufiýaň hakynda näme, ulamalaň teferruzatynyň hakynda näme. Inälekem Imam Rabbani rahmetullahi aleyh men şta sefi hefta şişde metlep getirdim. Pes taglid ulamay mujtehidin bayat kerd. Wançe sufiye mi guýan eger muhalefe araý mujtehidin başat an ra taglid nebayat kerd. Taglid diýip ony kabul etmeli. Emma we bu husny zen ez te'ne işan leb bayat best. Aý düşünmän aýdandyr, ýa her bir suratda aýdandyr, mümkin bolsa şony bir gawylyk barahym mesruf edip, şony bir ýormaly. Bolmasa ehtiram bilen kenara goýmaly. We ez şethiýaty işan bayat şumurt we ez zahir mesruf bayat sagt. Zahyr düşünýän zady şundan düşünmäni, mümkin bolsa näme etmeli bolýar? Kenara şony başga bir mana berip dahyny düşündirmeli bolýar. O-da bolmasa näme etmeli bolýar? Kenara goýmaly diýipdir. Ýöne şolaň hakynda dil ýetirip durmaly däl diýipdir. Ýene Mektuby dibisli şes şişinde jeldi ýek sefeýi ponsede newedi ýek çap-e jedidinde aýtýar. Amelu sufiýa der hilli hurmet sened nist. Hemin bes nist ki ma işerre mazur bedarim ve emri işerre be hak subhanehu ve taala besbarim. Inca yani der hilli hurmet kavle Ebi Hanife rahimehullah, İmam Ebu Yusuf rahimehullah, İmam Muhammed rahimehullah muteber est. Ne amel Ebi Bekr Şebli we Ebi Hasan Nuri. We şu forum nagadyr ha men sade metlep getirdim ki şetiyat-ı sufiýa hakynda fakat towjih etmeliň gürrüňde. Bolsa towjih ediler. Bolmasa ne kenara goýular ehtiram bilen. Emma oň bilen fasyk diýip, fajyr diýip, bir zat diýip inden ýamanlap bermeklik bu ehli sünnet wel jemaatyň tertibi-de. Hem çynanyki soňky Kuranda-da gelýär ahim wellezine ja'u min ba'dihim olar ki sahabalardan soňra, ondan soňra Ýaňy ensarlardan soňra geldi, olaň ahlaklary näme? Imanly adamlaryň ahlaklaryny Allah Taala Kuranda tebyin edipdir, olar şu forum doga etýärler, Rabbena gfir lena we li ihwaninellezine sebekuna bil iman. Ýa Allah bizi bagyşlaweri, ol bir owal imanly geçen adamlar bar, olary-da ýa Allah bagyşlaweri. We la tej'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Ýa Allah imanly adamlaryň hakynda biziň ýüregimizde kine kuduret goýmaweri. Hop, näme ýalňyş ýazypdyr diýseň diýýän walla biri, bu kofre delalet etýär, musulman dogan, şuň ahyr deminde näforum geçenini kim bilýär. Ine kim şu Ýezidiň hakynda şu wagt. Ýezidiň hakynda ähli sünnet we jemaatyň agydasy şi, şoňa lanat etmek dogry däl. O näme diýip? Dogry Ymam Huseýn razyýallahu anhu hakyn, ýaňky gatylynyň hakynda benewi şerekete barmyşdyk. Emma lanat etmek dogry däl. O näme diýip? Şaýat ahyrda dem toba eden bolsun. Kim bilýär ony? Ýa ine kim bolsa ondan bärde nagada zatlar bar ahim. Sefeý haftada hafta ine kim Ýaňky Reddul Muhtardan Babul Murtedde men getirdim. Bir mekdep iştade getirdim. Müteessifana şundan artla keçip gidilýär. Inalekem ýaňky Allame Şarani rahmetullahi aleyh hakynda Allame Şami rahmetullahi aleyh bir mekdebi getiripdir. Ki wagty ki Allame Şarani rahmetullahi aleyh öz haýatynda, dirliginde kitap ýazypdyr ehli sünnet we jemaatyň agydasynyň hakynda. Kitap ýazypdyr, bir ýerden şu kitap munafyklaryň, ýehudlaryň eline düşüpdir şi. Şolar şu kitaby degişdirip, küllenmän agydy kufry edip, şuny enbuh suratynda şo zaman çap edipdirler. Külli ummat yslam arasynda yhtylaf çugry, nauzubilla bu kitap näme, Allama Şaranyň kitaby, bula kafyrçylyk, küllen mantygalaryna welwele oklapdyrlar şo zamanda. Eý şulaň welwele oklaýşy ýalak. Gaty buryt edip, özüne edafa edip, kem edip, bu bir täze tapylan zat däl. Owalynda bar zat musulman dogan. Bu gün bula-da şol gümrahlaryň marahyň aýak basan ýerine aýak basyp durlar. Ahyr Allama Şafiýi rahmetullahi aleýh öz ýazan kitabyny desthatyny getirdi we-de diýdi, Meň ýazanym şu diýdi, muny men ýazamak diýdi. Indi o-da bir alym üstada diri wagtynda şoň ýazan kitabyny üýtgedip-de barahym pagş edip, şonuň aleýhine jebhe giri edip, şonuň aleýhine jamaada barahym sempaş edilýän bolsa, Gelipdir, Ibn Arabi rahmetullahi aleyh bir dünýeden gidipdir. Ummatyň içinde iki däne nezer bar. Sen musulman eken şu günki gün şoňa kafir diýip dursuň dogry. Nagadar ulamalar şeýle nezeri bar. Emma bu gapdalda-da bir sürü ulamalar bar şony weli diýip tanýarlar. Şuň o gapdalyny tutup-da barahym ertir kyýamat gün eger şu Allaň ýanynda weli bolup hazyr bolsa, sen näme jogap berjek? Aýa şonuň imanlylygyna ýa imansyzlygyna we aýa şonuň yzyndan ýamanlamaklyga we şoňa bar föhşi-nasyz aýtmaklyga biz mes'ulmy? Bize Allah tarapdan hökümmi? Ýok musulman dogan, ehtimaly kän ulamalar ýazypdyrlar, özi aýtmapdyr. Öz aýdan keplerinden nagadan gabyly towjih. Towjih hem bolmasa biz kenara goýmaly, bu hiç bir musulman dogan yslah etmekligiň ýoly bu däl musulman dogan. Ýene şuny aýtjak bolýan wede, fakat toflaň hakynda ýagşy gümän bolup, olaň aýdan kepini towjih etmeklik däl. Belki şijre bir siri mesaillerde bar arada, ýazmadyk kepini ýazdy edipdirler, düzmedik kitabyny düzdi edipdirler, nagadar sempaşy edipdirler, nagadar galat fehmileri ikibara geçen zamanlarda we şu zamanda-da näme edip durlar ummatyň arasynda oklanypdyr we oklanyp dur musulman dogan. We ulamalaryň-da hakynda şeýle. Ulamalaryň-da hakynda inälekemwede şitady sefih heftaşişde men bap baglap, sanki haşiýesinde men aýtdym şuny. Nagadar ulamalary bolýar, teferrudat edipdirler. We şu teferrudat fakat Hanefi mezhepde däl ýa fakat Şafi mezhepde däl. Her bir jemaatda bar zat. Inälekem şulaň özi, kinälekem wede Eddiýubendiýe diýip barahym bir döwleti Britaniýaň barahym bonýadynyň üstünde ýazylan kitaplary gelip bu gün şulaň aleýhine, ähli sünnet we jematyň aleýhine, Hanefi mezhebiň aleýhine mantygada paýlap berler. Şulaň öz mensup ulamalaryndan bir sürü teferrudatlary bar. Men bir närsani okyp bereýin. Sen fakat şuňa fikir et, aýa şu bagan musulmançylykmy şi? Inälekem wede gaýry mukalletleň meşhur alymy, oňa diýerler Nawwab Nurul Hasan han diýerler, o ýazypdyr Urful Jadid sefidehinde ynsanyň menisi şol akyp barýan suw bar-a, şol pak diýipdir diýer. Ondan göňde diýipdir ol, başga biri, oňa Allama Wahiduz Zaman diýer, O diýä, meni diýerler suwuk boldy, goýy boldy, her form boldy. Der her suratda şi pak diýipdir. Ondan-da biri artdyrypdyr muňa Molana Ebul Hasan Muhýeddin diýä, Fykhy Muhammediýe, jildi ýek sefeý çelişiginde diýipdir, Menini ynsanyň menisi bar-a, şuny iýseň-de bolýar diýipdir, Hudaý saklasyn. Ondan bärek gelseň, ýaňky, Wahiduzzaman diýen biri, ynsanyň şermgasyndan, zenanaň şermgasyndan rutubatlar zatlar bolýar, ki biziň hanefi mezhebimizde o nejis, o dehrezi pozýan zat, ýok, şonuň rutubaty küllen bulan näme diýipdir, pak, munda bir irat ýok diýipdir. Ondan soňra inälekem Urful Jadide sefeýe bisti dosunda getiripdir, ki ynsanyň şermgasy açyk bolsun, her bir suratda bolsun, şi bilen namaz okymak bolýar, munda bir hiç bir hiç bir irat ýok diýipdir. Inälekem Fetawa-i Neziriýe, jildi se, sefeýi sed heftady şişinde getiripdir. Heýwanyň alaty tenasülisi bar ahym. Şony iýmeklik hem jaýyz, munda hiç bir irat ýok diýipdir. Inälekem Bedur el-Bih diýen kitabynda sefeýi sed heftady penjinde getiripdir. Wati fid-dubr jaýyz diýipdir. Ynsanyň, zenananyň guwrugyndan barmaklyk halal, şunda hiç bir aýyp ýok diýipdir. Şermgah ki andir jagne ke mekruh mekruh hone per Kui delil nehi he diýipdir. Ondan öwräkde ondan öwräkde mundan-da barahym geňräk geňräk günüler musulman dogan şu zatlaryň hakynda ýazypdyr ki haýa baýys bolýar men şu zatlary aýdybilmäýin size. Inälekem Nuzulul Ebrar jeldi do sefeý sesinde ýazypdyr. Mutee şu syga bar-a syga. Syga edilýär şu gün ähli sünnet wel jemaatdan başga bir mezhepde. Mutee jaiz diýipdir. We aýdypdyr Allama Wahidüzzaman diýenleri. Mutee ke ibahet jaiz hona ki Kuran ke gaty aýet se sabit edipdir. Bu dogry Kuranyň özünden sabyt bu diýipdir. Ondan soňra gelipdir öwräkde Zenana dörtden ezafa almaly bolsa, Gaýry mukallidin ki nezik ademi ek wagt me çar se zaid biwiýan biwiýan rek sekta he diýipdir. Kim aýdypdyr? Nawwab Siddik Hasan han, şularyň iňki başlyklarynyň biri. Ol aýdypdyr, Çar ke kuý het nehi, jitni orten çahe, nika me rek sekta he diýipdir. Munda hiç bir irat ýok. Sen aýtmada bu ordu kitap biz ýok musulman dogan. Şu Eddiýuben diýen ýazany adamyň özi ordu musulman dogan. Şulaň şu kitabyň we şulaň iman, etigat diýip tutunyp ýöreniň bir gapdaly bara, şu aňyrsy şu ulamaýy Hindustan Pakistanyň şo taýda gaýry mukalladlaryň üstünden gelegil musulman dogan. Öwräkde okaýynmy öwrägini. Bir zatlar ba, Hudaý saklasyn ýa bar ahym bir näme diýen ahym. Awratyň haýzdan pak bolmaklygy diýip bir tertip goýupdyr Hudaý saklasyn. Haýa baýys bolýar men sen şuňa aýdy bilmäý musulman dogan. Ondan soňra hynzir manki tere pak edipdir. Doňuz eýni eneň ýalak arassa doňuzyň hiç ýeri nejise diýipdir. Ha. Ondan soňra diýipdir. Gaýry mukallidinki nezdik halal janawaryňky pişaby pahana pak edipdir. Mufti Abdussettar muterjimi Kurany pak, Terjime-i Settariýe diýip bar ahim öz Fetawa-i Settariýesinde ýazypdyr ki näme diýipdir, Halal janawarlary kemana bar goýun bolsun, guzy bolsun, geçi bolsun, iýilýän heýwanlaryň etiniň iýilýän bolsa, şonuň peşewzady näme diýipdir, halal diýipdir. Indi bolsa gel inänekem şundan gadar metlepler ikeştada bar. Gelip şuny bir adam aýlasaň aýlabermeli. Inänekem siziň kitaplaryňyzda şu zatlar bar. Şuňa diýerler bara, bulaňky bonýady ýok küllen, buky aňyrda bara iňlisden döräp gaýdan zat. Bärdeki ulamalaryň-da teferrudaty bolýar. Çe sufiýaň içinde bolsun, çe fukahalaryň içinde bolsun. Şony näme edilýär? Ehtiram bilen kenara goýulýar. Inälekem oda Hatimatul Muhakkidi, Muhakkigin, Ibn Humam rahmetullahi aleýh on däne muret teferrudy bar. Ähli sünnet we jemaat Hanefi mezhebiň içinde mujtehid fil mezheb diýip tanylýar. Emma şuň aýdan kibi ondan göňde mujtehidler bar Hanefi mezhepde. Hanefi mezhepde tabakada fukaha bar, ýedi däne tabaka, biri-birinden göňde. Eger gelip-de barahym bir mujtehid ijtihad etse we şunuň ijtihady Ymam Azamyňka, Ymam Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýh, Ymam Muhammet rahmetullahi aleýh, ýa saňa diýsem ijma ummata ters bolsa, ehtiram bilen kenara goý diýýär. Bu meň aýtýan kepim-dä. Kasym binni Gutluboga. Ýaňky Allama Ibn Humam rahmetullahi aleýhiň öz şägirdi aýtýar, La ýu'melu bi abhati şeýhina allati tuhaliful mazahib. Ol bir fetwalary ki meniň ussadymdan sadyr bolagly, Hanefi mezhebe ters, biziň ulakallymyza ters, oňa amal edilmeýär diýip aýtýar musulman dogan. Osman rahimode şu taýdan şu gürrüňimizi dogry düşüneýli. Birine kafir edeniň, müşrik edeniň bilen, biriniň yzyna lanat ibereniň musulman dogan şu bir ýaman ýaman bir gorkmaly zat. Eger bir musulman ynsan kafir diýse, Ol kafir bolmasa, Hudaý saklasyn, ol ynsanyň özi kafir boljak. Ýa bir musulman bir kafir agam bir musulman dinden çykypdyr, oňa kafir diýen bilen marahym, ondan ynsana zerer geljekkä ki? Emma nä bilýäň kim ýazypdyr, kim goýupdyr, özi ýazypdyrmy, özi ýazmapdyrmy? Ýa görseň özi ýazsa, iki däne do pehlu bir kep, jaýa täwili bamy, ýokmy? Ýok musulman dogan, şu zatlaryň hakynda biz näme diýeli, ehtiýat edeýli. Habardar bolaýly, Hudaý nekerde, Hudaý nekerde. Bir ulakan bir çukura gaçypdy bara hem öz imanymyzy, ämalymyzy, nikämizi hatara oklamaýdy.